Daway par pa razgoworimiz. Dogry diýdimmi? Razgowarimisa diýen. Daway diýiň size. Soraglar berip durmaýyň akylym. Bir ýyl geçdi. Geçen ýyl sorag jogap etemde şu soraglar ýene bir ýyldan soň ýene şu sorag. Meň durmuşym üýtgedi, sizem üýtgäýiň indi. Üýtgedip başga-başga soraglar tap beriň. Atabaý magazyňda işlän gyzy alypdyr diýýä çynym bile çynymy ýaşaýa diýýä ýok ezizim olar ýaly zat ýok işimizde alar ýaly gyz ýok ezizim alty sany ýedi sany gyz bar oňam bäş sanagy durmuşa çykan çagaly çugaly galan bir iki sanagam öz gürleşýänleri bar şu Atabaýlyk bir gyza ýok işde elbetde işiň daşyndadyr belki nemedir Ony bilemzok. Ýöne işde olar ýaly zat ýok. Durmuşyňda ökünip gördüňmi? Ökünip gören ýerlem kän. Ýöne rezko toparlap şeý diýen meselem. Ow şo wagt ökündim ýöne şo zat şo taýda bolanda-da soňundan begenýän. Ökünip wah diýip yzyma öwrülip näme diýip ökünýän bir zadyň tut diýseň hiçsini tutup biljek däl. O zat edip bilýän bahymjak. Düzelip bilýän naraý gepiň gysga ýeri kän bir on ýaly gara ýasa baglap o waý zat şony etmelälim diýip gaty erbet uzadyp duramak. Ine şo momentde ökünýänje zatlam bolýar elbetde. Men şolar ýalak güýçli görýäniňe ilki bilen-ä begendim. Ikinji bilenem güýçli bolmak üçin güýçli bolmaly diýýän. Oýun edýän. Adam bir derdi bar bolsa, şo derdi ulanyp durmaly däl. O dert seni kiçeldýär. Eger derdi kiçeltseň, şo dert seni ulandýar. Düşündirip bildim akyl. Şykyr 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 edip öldürdi-de meni. Muny. Çaga bolsaň-a barardym. Wepaly çagam bolardyň oň pamyk diýen. Günaýdyn oglum. Ony begenäýşini muny muny muny. Şu maňa ejesidir öýdýä-dä. Bajy. Şu taýsyny soraýaňyz hemişe näme üçin şuny goýýaňyz diýip. Günüňiz aýdyň bu gün. Nemedik başladyň haýyrly gün bolsun. Şu şu taýlar geçip sip syçmaz ýaly edip granitsa çyk goýduk hemme ýerine Aýmylaň komnatyna-da bärigem şeýtdik ata erbet edýär halymyz zadymyzy özüne özi ýerjagazy bol. Ine-de men günaýdyn ertiriňiz haýyrly bolsun. Günaýdyn bajym. Günaýdyn. Ertiriňiz haýyrly bolsun. Aý, pamuk. Eýýäm zaýalanypdyryn. Dermanly öýdýän şulaň çilekleri. Gowy ýagdaýlaň oturdyň sag-aman. Men-ä indi bar-a, hä, dogrymy aýtsam. Näme hakda gaýrat titrek-ha şol? Kim şularmy? Hawa. Aý, howaň sowugyny. Hakyt aýaklarymyň damary çekýär-dä, nälagy? Näme edeli, Watjan? Näme edeýli? Atabaýlara göçäýsekmikä? Hüm? Ýok, o taýyn işlänok-a. Işledip bolýar ony, ol öz eliňde, bärsi öz eliňde-de däl-ä, Watjan. Bilýän, döwlüp duran, bejerdenok-a abi. Näme edýäň-aý, Watjy? Şeýdip goýun. Aha. Onuň holodilnikde doňdurýan. Aýmele okuwdan gelensoň soň iýýär. Kakaomy? Ýok, ol Nutellamy näme? Nutellamy? Ýok. Ha. Guradýaň? Mhm. Ýogsam hem zaýa bolup gidip barýar bu näme? Hawa-laý. Dermanymy näme bulaň klubnikalary? Bu hem şey iýmedi onu şeýtdim iýdi. Hmm. Mantykly. Mantykly evet. Ýanjany sowuk bolýar. Hawa, eljagazlamy göräýdä, barmajyklam doňdugy muny. Ýene ýagyşly görkezýär şu gün ertir. Howaňam temperaturasy 18 gradus. Allajan bu gün juma güni jumaňyz haýyrly mübärek kabul bolsun okan dileg dogalaryňyz gowy. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Içinde meňkem Allajan. Bir howalar gyssyn indi süňňümizden sowuk geçdi. Gaty üşüdýänmi? Çynym bilen üşeýän men aý. Şu gün ýa-da tok peç alaýyn men özüm alaý. Hüm? Işdäki tok peji getirsemem bolýar. Tok hakykatdan üşeýän akylym. Howalar geçer indi. Ezizim 18 dereje. Maýyňam näçesi? On altysy bu. Bizde bäş-dört görnüşli kofe çykýar, nesip bolsa. Şolaň biri şul. Şolaň biri şul. Tagamly. Men bul o zat öýdýän, üçi bir arada öýdýän, tri w odnom. Men süýt, süýt, süýji zat kofe içip bilemok, genji içer-de. Hmm, ine kofe diýilýär şuňa. Tri w odnom. Köpürjikleýşi nätdi? Elbetde. Hiç hili gözüňiziň öňünde goýdum, etdim. Garyşdyryp ajy. Indi tagam esasy zat. Hany tagamdan gör. Dur bajy, bir azajyk sowasyn bolady. Ha, dogry seňkem. Agzym ýanaýmasyn, dogry. Bolýa. Genje daga. Haýçana. Türküň zady, türküň zady bolýa diýen bolýa. Ene seret. Ilki sen çyk göräý diýdi-de. Inje getir, neme beräý-de birje çemçe. Aga içiber sen. Ýok, ber-de wajy. Hä, onýan içip bilemok men, men süýji kofe. Men ýöne şu adamlaryň öňünde men süýji kofe içip bilemok, bilemok näme üçin. Men ajy bolmasa kofe. Süýji tri w odnom. Al, seňňe gerek kofe bul. Tüýs meň kofem. Men ajyja kofýalary gowy görýän. Eýlek gara kofýa bar-a, içiň geçirýän. Hakyky meň agzymyň tagamy daşa, şoň üçin şony köp zakaz berdim. Aý, gaty ajy. Özüm gaty ajy däl, şo meň üçin normal. Şo her gün içýänim bar-a. Men şol gowy, muny ýaly tri w odnom süýjüli süýtli kofýany içip bilemok. Ajy. Gowy gördüňmi? Daş. Menem süýji Sen ýaman ýalňyş pikirdedä gülümjan gaty görme belki meni ýigrenersiňa güýçli bolmak üçin ýa ýanyňda güýçli söýýän erkek bolmaly ýa ol güýçli bolmak üçin däl seň ýanyňda güýçli söýýän erkek bir gün bolar iki gün bolar üç gün bolar bolmadygyny hasap et sen durmuşda bolmanam bilýärä bilýäňä erkeklere kebsine ynam ýoga indi bolmaýan ýagdaýynda ýene bir güýçli erkek Söýermikä diýip garaşyp durup bilmeýän. Meň pikirim bak, sen meni ýigrenersiň şu wagt. Güýçli bolmak üçin özüňe ilki bilen ynamyň bolmaly. Ynam güýçli bolsa, hemme zadam güýçli bolýar. Ne erkekden görer, bekle garaşarsyň, ne başga zatdan. Şonuň üçin ilki bilen özüňe ynamyň bolmaly, güýçli bolmak üçin. Men güýçli Men öz-özümi oňarýan, men öz-özümi başarýan diýmeli. Gapdalyňdakylar beter senden güýç almaly, sen bir erkekden ör. Ýene bir gezek aýdýan, bu meň öz pikirim. Belki sen meni häzir ýigrenibem bilersiň, ýöne men wapşe ylalaşamok bir erkekden söýýän üçin güýç alyp bolmaýar. O erkegiň ökjäňi görüp birigünüň ertiriň görmeýäň-ä sen. Şonuň üçin Wapşe şu gowy diýen erkegiňem ýeri gelýär-ä, hä edip galýan wagtlam boldy meň-ä lişni. Şoň üçin hiç hili o pikiriňi men dogry kabul edemok gülüm. Gözümde açyk tuş batdyr şu awşydýa. A tak sabynyň özi bu zat awşydýan näler sabynyňyzy ýüzüňizi ýuwýaňyzmy akylym alýaňyzmy haýsy sabyna ýuwýaňyz şonam belläp geçiň ine. Aýmelek sabyn nomer odin. Ýüzüňize dem, ýüzüňize derman. Gara toçka, ýakal, hemme zada tebigy sabyn. Laýk bassan akylym kyn görmeseň. Ýa-da kyn görseňem basma. Aýmelegiň komnatyna geldim. Rozybagyň komnaty. Menem bu gün rozyby geýindim neme. Aldyňyzmy biziň spreýlerimizi? Alan kommentariýalary okaýaňyzmy? Görýäňizmi näme diýip ýazýarlar? Ýöreýän-ä köçeden diýýär adamlar. Her kim näme sepdiň-aý diýip soraýarlar. Munyň duhumy, spreými diýip soraýanlar bar. Akylym spreý banýadan çykýaňyz. Banýadan çykmasaňyzam eliňize, aýaklaryňyza şeýle wagtam sepip bilýäňiz. Gaty gowy, durujylygam gowy, bahasam şu wagt täze harydym bilýäňiz köpüňiz çykaramda sabyn bilen ikisini 150 manada goýduk Türkmenistanda. Bärde-de şolar ýaly ikisi 300 lira gelýär. Şo bir bahalar bolýar. Şoň üçin alyň akylym dogrymy aýdýan soň bara hä ýetdi ýetmedi bolýar. Ynanyň alyň. Almak üçin almak üçin 61 lik 83 83 87 ýa-da Güläçdenem alyp bilýäňiz. Şeýle gowy ysy bar. Arkaýyn jaň edip alyp bilýäňiz. 64 lik 69 88 denem alyp bilýäňiz akylym. Genjaň eden köpde ilme gyzlara kitdirjek bolýan maňa. Gyzlar, gelinler. Serediň. Size öwmeg-ä gerek däl indi. Diňe ýatladýan. Irden hökman ýüzüňizi ýuwduňyzmy? Hökman gara krem. Bir ýeri çykaňda çal, makiýažyň aşagyndan çal. Gara Boýnuňa zadyňa çal. Indi ýazda köp kişi soraýar bize güneş krem diýýär. O zatmy diýýär. Diňe ýüz üçinmi diýýär. Ýok. Diňe ýüz üçin däl. Muny ýüzüň endamyňa çaga, uly, kiçi, erkek, aýal, garaz hemme kişi çalyp bilýär. Ýüzüňize çalyň akylyň. Ýüzüňize çalyň. Ikisi 400 manada 6 aýyňyza gitýär siziň. Soň bara siz maňa Sag bol Sähra Taňryýalkasyn diýersiňiz şo dereje gowy krem diýen şular diňe alanlar ýaz.